Sewda merkezi olan adam realtor programmada bildiriş goýanly yarım orsça yarım türkmençe näme diýip ýazypdyr. Bura pas ýa-da o ýer fawrak. Şu gerek köpek. Bir adam sewda merkezi var. Şonu realtorski plan programma goýýa. Bildirişde yarım orsça yarım türkmençe ýazanlar näme diýip ýazypdyr. Näme? Stam. Stam. İlk düşünmän dur. Stam. No ladno. Bir nöweden anlarjak bolsaň näme etmeli? Ana ne aýtmaý bilemok. Näme etmeli? Çörek öweden gurdurmaly. Çörek. Çörek öweden ya. He. Türkmen TikTok padşahlygyny Halis şah bolupdyr. Onu Rus TikTok padşahlygyndan Vlad Açtyr gelip Halis'in boyunu kiçi görüp sen şah däl 3 nokot sen plany diýipdir. Näme diýipdir? Näme diýipdir? Sen Polşa diýipdir. Men gülüp menen o Gaýra geçäýdi. Sen Polşa düşünmedim lan ben. Polşa.